hormatly müşteri. Aha. Erkekler üşän bolýar-da. Näme? Üşän bolýar erkekler. Üşänler, üşüwrak diýseniz. Aw ine zenanlara garanda erkekler üşüwrak Haw, bolýar. haw. Ine şu atapleneler görýäňizmi? Aha. Şular şeýle bir ýyllyk görýär. Şeýle bir ýyllyk görýär. Ana naýym şu öýüňizde aýalyňyzyň gujagyna kuýsamörsiňiz. Şon ýaly öýüňizi ýyljadyk saklaýar. Ana bärde ähli renkinden ma gel başga görnüşler amma. Wi atapleniýa diýdik gon. Esasy atapleniýan işini bitirýän da şu kombiler. Hormatly müşteri edil üstünlige ýeten erkek adamyň aňyrsyna zenan maşgalan bolşy ýalak da atapleniýa şu kombiler bolmasa hiç zat diýlen ýaly. Siz bir hilik her sözüňizde erkekler kiçil, ýani ýahly gurulýaňyz bolýar, goýulmam. Yo, o sizin gowunuňyzdyr. Men erkekler peseldem. Siz va, biz va. Şu siz begensiňiz bizem begen ýa. Böyle. Arkaýyn bolun. Beren adresiňizi edil diýilen wagtynajyk elter. Nemede biz kän erkekler ýaly hemme zat ýadymyzdan çykaram. Arkaýyn bolun. Bolýa, sag bolun. Sizden bir haýyş etjek, bir indikede bir erkek işgär alaýyn bolmasa tuğulyny utandyrma aldyrjak siz. Erkekler heleýler diýip.